Demirgazyk Owensanyň Türkmenistan bilen serhediniň golanynda Taliban hereketine garşy täze harby operasiýalar başlady. 13 awgustda Owensanyň vice-prezidenti Abdulraşid Dostum 24 sany gozalyňçynyň şol sanda daşary ýurtly töweşçileriň öldürilendigini we 12 sanynyň tutsak edilendigini aýtdy. Şeýlede bu operasiýalarda bir owgan eskeri öldürildi we başga-da bir sany yaralandy. İýul aýynda töweşçiler bu sebäpdäki 100den gowrak owgany basyp aldylar we häzirki wagtda olar Faryab welaýatynyň paýtagty Maymana şäherine hop awanlarýarlar. Pakistanyň paýtagty Islamabadda geçen ýylyň dekabr aýynda Talibanyň Peşawar şäherindäki mektebe hüjüm etmegi netijesinde öldürilen çağlaryň enatalary protest geçirdiler. Olar öz çağlarynyň Pakistanyň iň ýokary derejeli harby sylagy bilen sylaglanmagyny talap edýärler. Bu sylaglar adatça söwüşde wepat bolan eskerlere berilýär. Şeýle-de olar bu hüjümüň sud taýdan derňelmegini talap etdiler. Pakistanyň Demirgazyk Günwatarnaky Baka Hayl lagerinde içki göçlüge tezewar bolan adamlar üçin ýurdun garaşsyzlyk güni münasibetli bayramçylyk dawaralary geçirildi. Bu lagerde galýan adamlar Demirgazyk Waziristandan bolup häzirki wagtda ol ýerde Pakistanyň harby güýçleri islamçy töweşçilere garşy harby operasiýalary geçirýärler. Pakistanyň garaşsyzlygynyň 69-njy ýyly münasibetli tutuş ýurdun çägine dawaralar we paratlar geçirildi. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanışýarlyňyz.